Şu günler Mara vilayatyna polisiýanyň ýol gödäwçiligi ullugy we döwlet salgy tutulgy hususy täzirçilik ulaglaryny nişana alýar, ulaglaryň ygtyýarnamalaryny barlaýar. Sürüjiler ýüzlerçe manat meşberlerindäki jerime tölegleri bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Ýaňy bir ýolagçy alyp, ýola düşenimde ýol polisiýasy meni saklap, adam aldyňmy, ygtyýarnamaň barmy diýip 500 manat meşberini jerime ýazdy. Diýip bir hususy taksi sürüjisi aýdýar. Olar ýurtda 27 sentýabrda belenip geçilen garaşdyrlyk bayramynyň öňü ýüresinde ygtyýarnama barlyklarynyň köpçülikliğiniň häsiýeti iyi bolýanyny aýdýarlar. Köçelerde ýük taşaýan itlendik ýük ulagyny saklap, sürüjilerden kiretmek üçin ygtyýarnamaň barmy diýip soraýarlar. Diýip şeýle barlyklara söýde bar bolan bir näçe ýük ulag sürüjisi aýdýar. Polisiýa barlyklaryna döwlet salgy tutulgynyň işgärleri hem gatnaşýar. Olar hem täzirçilik maksatda ulaglaryň salgy resmi namalarynyň düzü bolmagynyň öpçünedilmegine gödäwçilik edýärler. Meniň ulagymy saklap, resmi namalarymy soradylar. Men ýük ulagymyň şahadatnamasyny we gurotlyk hatyny görkezdim. Maňa 500 manat meşberinde jerime ýazdylar. Meniň ulagym 3 tonnadan artyk ýükü götürmeýär. Öňler ýol polisiýasy 10-20 manat para alyp göýbererdi. Gazanyan girdijilerimiziň tasýaryny polisiýa işgärlerine paýlardyk. Diýip Hytaýda öndürilen Forland kysymly ýük awtobulagynyň eýesi aýdýar. Türkmenistanyň häkimetleriň köçü ýol hereketiniň düzgünlüğiniň berjay edilmegine degişi gödäwçilik işleri her ýylyň sentýabr aýyna güýçlenýär. Sentýabr aýy ýurt boýunça ýol hereketiniň howpsuzlygy bir aýlyk hökmüne yglan edilýär. Türkmenistanyň ýol polisiýasy sürüjilerden dürli bahanalara esasanyp para almakda tanalýar. Şeýle-de ýurdun köçelerini hereket edýän awtobular bir topar çäklendirmeleri sebäp edilýär. Olaryň hataryny häkimetleriň akrenk talaby has ileri tutulýar. Hususy taksi sürüjileri güýçlendirilen barlyklardan hem de uly meşberlerdäki jerimelerden şikayet edýärler. Biz adamlardan 5 manatdan pul ýynap, onuň 500 manatyny jerime hökmüne tölemeli bolýar. Biz ýolly gazanç edip hozalygymyzy ekleýär. Üstesine awtologyň ätiýas şaýlaryna da ýygyderli çykda jetmeli bolýar. Diýip bir ýerli sürüji uly meşberlerde jerime ýazylmagyna şikayet bildirdi. Türkmenistana täzirçilik maksatda hususy ulaglardan ygtyýarnama talap edilýär. Bu ygtyýarnamalar Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginiň degişli bölümleri tarapyndan berilýär. Mundan öňki habarlarda hususy täzirçilik ulaglarynyň eýeleri şeýle ygtyýarnamalaryň bir ýyl möhlet bilen berilýänini aýdypdylar. Biz öz ýurdumyzda iş tapmamyz soň, başga ýurtlara çykmaga da ruhsat berilmän soň taksiçilik edip güzeran aýlýar. Biz ýaly hojalyklaryň üstüne ýene-de agram salynýar. Öňümüz gyş, entek awtologlaryň tekerlerini hem çalışmaly. Uly meçberlerdäki jerimeler hojalyklara urgu bolýar. Diýip ygtyýarnamasy bolmanlygy sebäpli 500 manat meşberini jerime töleglerine sebäp bar edilen taksi sürüjileri aýdýar. Türkmenistanyň saglyk puwdagynyňky paraxorlugyň uzun taryhy bar we olal bu ýagdaýdan näsaglar. Olaryň howsarlary zeýrenen bolsa, inni tejribeli lukmanlar, pensiýa ýaşyna golaýlan tanymal hünärmenler hem dad edýär. Türkmenawatdaky tiýiz kömek gullugynyň çağalar vilayet hassahanasynyň Sevit merkezindäki 1-nji, 2-nji, 3-nji we 5-nji şäher saglyk öýleriniň işgärleri ýol başçylaryň işdäleriniň gaty açylanlygyny aýdyp, ahyrynda azatlygyň üstü bilen seslerini estirmek kararyna gelenemeňdiýär. Anonimlik şertine urlaşan saglyk işgärleri özleriniň işden kogulmalygy üçin her aýda belli bir meçberde paş tölemäge mejbur edilýänliklerini gurrun berdiler. Olaryň tasdiklamagyna görä, para alýan başlyklaryň arkasynda bu puwdaga gödäwçilik edýän döwlet idaralary durýar we olaryň üstünden arz, şikayet edeniň peýdasy ýok. Azatlyk bilen aýry-aýrylykda bir-birinden habarsyz urlaşan lukmanlaryň sözlerinden çykýan netije bu usulyň ençe meýilbäri dowam edýänligini we gowy işleýänligini, olary ýurtdaky işsizligiň ören gowy kömek edýänligini görkezýär. Häzir adamlary para bermäge mejbur etmek üçin uly akyl gerekkel. Saglyk idaralarynyň ýol başçylary, lukmanlary we şepagat uýalaryny diňe ýeriňde işe gelmek isleýän täze kadr kennise yeterlik. Bu olaryň her aýda 300-500 manat meçberini paş tölemegini üpçün edýär diýip anamdar çeşme aýtdy. Azatlygyň habarçysy emele gelen ýagdaýy has anyk göz getirmek üçin bu puwdakda işläp ýören adamlaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldy. Sepagat uýulary we lukmanlar bas lukmana ýyllar boýy paç töläp gelýärler.
sepagat uýulary aýyna 300 manat, maskala lukmanlary we ýürüt uğurdan ýürütilýän lukmanlar bolsa, başlygy 500 manat pul geçirýär. Para vermeseň edarada işleme diýaly edýärler. Lukmanlaryň käsi çydap bilmän işini taslap gidýär. Käsi bolsa käýins berilip, durly wahanalar bilen işden atylýar. Bosan iş orunlaryna bolsa, başlyk öz isleýän adamlaryny yerleşdirýär. Dip 3-nji şäher saglyk öýüniň lukmany anonimlik şertini gurrun berdi. Onuň aýdanlaryny 2-nji şäher saglyk öýüniň lukmany hem anonimlik şertini tasdik etdi. Men öz işleýän edaramna 10 ýyl çemet wagt bäri zähmet çekýärin. Arada baş lukmanyň orunmasary kabinetime gelip öz isleňiz bilen işden gidýändiňiz hakyna arzany ýazyň, başlyk diýdi diýip haýbat atyp gitdi. Bu meniň ýa para bermeldigimi ýa-da işden gitmeldigimi, başga çykylgamyň ýokdugyny aňladýar. Dip Türkmenawatly Lukman öz tejribesini paýlaşdy. Lukmanlaryň biri bir ýerde para alýan ýolbaşçylaryň elini güýçlendirýän ýagdaýyň hem bardygyny, ilatdan aklyk almak praktikasynyň para vermäge mejbur edilýän saglyk işgärleriniň dilini kelte edýändigini aýtdy. Saglyk edarasynyň ýolbaşçylary saglyk işgärlerine hastalar size aklyk berýärler, üstesine hökümetden hem aýlyk alýarsyňyz diýärler. Bu ýolbaşçylaryň pikirçe açaçan sorulýan pajy ýa parany aklaýar. Emma bize verilýän aýlyk 2 hepdelik azyga zordan ýetýär. Dip tiýil kömek gullugynyň lukmany öz goşmaça gazanjyny göz dikilmeginden gaty nägiledigini aýtdy. Aýdylmagyna görä, pas sorayan ýolbaşçylar esasan ýaşy pensiýa ýaşyna ýakynlan, işini ussat bolan saglyk işgärlerini nyşana alýar. Hastalar we değişli etrapçylaryň ýaşaýjylary ýaşly ýa-da tanymal işini ussat hasaplanýan lukmanlara kän ýüz tutýarlar. Başlyklar bolsa olaryň goşmaça girdejisiniň aýlykdan daşary we bir kanun gazanjynyň ganymatdygyny çaklap öz paýlaryny almagy tinanşýarlar. Dip çağılar vilayet hastahanasynyň lukmany aýtdy. 5-nji saglyk öýüniň lukmany bolsa, resminamalardan kemçilik gözlenip başlansa, paş tölemeli wagtymyzyň gelenligini düşünýärdi. Onuň tasdiklamagyna görä, baş lukmanyň orunbasary ýa-da baş şepagat uýasy maşgala şepagat uýalaryna, maşgala lukmanyna berkidilen uçastygyň ýaşaýjylarynyň saglyk kartoçkalaryny, hastalyk taryhyny we şuňa meňdeş resminamalary barlap başlasa, işgärler başlygyň otagyna baryp pazyny berip gaýtmagy başlaýar. Russiýanyň Ukrainadaky raýat nişanalaryna garşy eden täze hemde toplumlaryň howa we guriýer hüjümleriniň arasynda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 26 sentýabrda Aktamda ABŞ-nyň prezidenti Joe Biden we vice-prezident Kamala Harris bilen duşup, olary öz ýeňiş meýilnamasyny aýan eder. ABŞ-nyň prezidenti 25 sentýarda Bemganyň baş assambleýasynyň çägini Ukrain kardeşi bilen gysgaça gurlaşandan soň Biden bilen Zelenskiň arasynda geçirilýän ikinji duşuk bolar. Biden prezident Zelenskiňi ABŞ-nyň Ukraina'ya berýän howpsuzlyk kömegini artdyrmak barada beren we köpçülige mälim ediljek görkezmesi bilen habardar etdi diýip Aktam 26 sentýabrda aýtdy. Emma hiç bir jykmajyk maglumat bermedi. Birleşen Ştatlar Ukrainanyň esasy gollawçysy we günwatar ýaranlary Kiýewe milliardlarça dollar harby kömek we beýleki kömekleri berdi. Şol wagtyň özünde de Moskwa garşy bir näçe gedek tapgyrlaýyn sanksiýa girdi. Şu aralykda Russiýanyň Ukrainaýa eden hüjümlerini ardından 8 adam öldürildi. 44 adam yaralandy diýip Sevdi resmiýetleri 28 sentýabrda habar berdi. 26 sentýabr güni ýerden Ukrainanyň paýtagty we onuň ograk Sevit Rus sarwalarynyň tolkunyny sedewar bolanyny Kiýewde bir çaga yaralandy. Häzirki pursatda bir çaganyň yaralananyny bilýärsiz. Ol yaralary sebäpli hastahana ýerleşdirildi diýip Kiýewiň harby administrasiýasynyň başlygy Serhiy Popko telegramda aýtdy. Ol bu hüjüme onuň ograk duranyň hem gatnaşanlygyny, gaz geçirjiginiň zaýlananyny hem sözüne goşdy. Donetskiň gubernatory Vadim Filashkin Sevit'in parahat ilatly ýerleriniň 28 gedek topa tutulanyny, 4 adamyň öldürilendigini, 19 adamyň yaralananyny aýtdy. Gubernator Oleksandr Prokudin
Herson'da 2 adamın öldürülenligini, 14 adamın yaralananlygyny habar berdi. Gubernator Oleg Kiper'in sözlerine göre Odessa sevtine edilen raket hücumunda 62 ýaşly bir adam öldürildi. Russiýanyň Sumi sevtine atan toplar hem bir adam öldürdi. Öten akşam günortadaky Zaporizhzhia sevti topa tutulanyna 8 adam yaralandy. Bir yaralynyň ýagdaýy agyr diýip Gubernator Ivan Fyodorov habar berdi. Şu aralykda Russiýanyň Gorunmak ministrligi öz güýçleriniň Donetskdaky Ukrainsk şäherini ele geçirenligini aýtdy. Bu şäher soňky aýlarda Moskwanyň göz dikýän esasy merkezi Pokrovskdan 30 kilometr günortada yerleşýär. Aktam Biden'in Zelenskiýni yerli wagt bilen sagat 1:45'te kabul etjekdigini aýtdy. Zelenski we Harris vice-prezidentiň iş otagyna geçiriljek gepleşiklerden öň öýlen sagat 3:05'te çykyş etmeli. Kongrese hem barjakdygy aýdylan Zelenski 25 sentýabrda BMG'nyň baş assambleýasyna Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'in Ukrainadaky ýadro deskalaryna we infrastruktura hüjüm etmegi meýilleşdiren barada habar alanlygyny, onun maksadynyň bu deskalary elektrik ulgamyndan kesmekdigini aýtdy. İslenlik raketa ýa-da pilotsuz uçar zarbasy energiýa ulgamyndaky islenlik aýgytlyk hadisa ýadro betdagçylygyna sebäp bolup biler. Bu hili gün hiç kaçan gelmeliler diýip Zelenski aýtdy. Şeýle-de Zelenski dünýä liderlerine ýüzlenip, olaryň öz ýurdunyň Russiýanyň soýuşyna garşy alyp barýan göreşini ileri tutulýan mesele hasaplamaklarını sorady. Ol Putin'in has köp territoriýany eýelemek niýetinden uralýanlygyny öýdürdi. Russiýanyň ullugyna bir ýurt üçin has köp ýer teklibi akla sygýan zatda diýip Zelenski aýtdy. Meniň pikirimçe her bir lider biz gollaýan her bir ýurt Ukrainadan 20 uly ýurt bolan Russiýanyň şinlik hem has köp yer isleýänligini görýär diýip ol aýtdy. Zelenski 24 sentýabrda BMG'nyň howpsuzlyk keňeşine Russiýanyň paragatçylygy diňe mezur edilip bilinjekdigini aýtdy. Noýabr aýyna geçirilýän saýlawda respublikanlaryň dalaşgary bolan we Harris bilen bäsleşjek öňkü prezident Donald Trump hem Zelenski bilen gepleşik geçirmeli. Ýöne olaryň duşçugy Trump'yň 25 sentýabrda aýdan sözlerinden soň goýbolsun ediljegi meňdýär. Ol Ukrainanyň Washingtondan milliardlarça dollar alýanyny, şol wagtyň özünde de Russiýanyň giňerimli çözüşini soňlamak üçin alalaşyk baglaşmakdan ýüze gürýänligini aýtdy.